Näme sen nahara at takaryaly. Halamadyňmy? Garaýyr. Sayfet bilen näme bolandy görä kurtuda gelmeli kelinde. Almaň bamy, diplomyň bamy, sen revizormy. Assalamu alaykum. Şu polu interview polu podcast mihmançylykda Yaran Savurov internetde nahar kritik dip tanalya TikTok'da account var Yaran. Sesilerini öňüň tanşada. Wa alaykum salam alaykum. Men Yaran Savurov, Aşgabat şäheriniň 1996-njy ýylda dogulun. Tıpoçkanda görnýär görkezäýde şonun. 1996-njy ýylda dogulun. Aşgabat şäheriniň nohurly oglun. Birinji soragym sen özüň bilen haýsy degişmeden senden gaty görünç riçillerimiz bar. Şo barada näme aýdyp geçesim gelýär? Marda tırnajordaly näme diýli? Näme diýilýär? Göç alky. Awa ilkilen Marilesemden ötün sorasym ele. Men bir şowa çağırdylar degişmeli şo dostuz görüş. Ýadylan okudum we şonu daşarutda ýaşap aňa düşünjesi ösmedik. Bir sebäpli isme Haýat geldi. Sen kime diýen? Adyny aýdyp geçecekler. Düşünükli. Men onuň uly bolaýyny men kemsizdim agam hiç kimi, men maksadım hiç kim kemsitmek däldi. Hiç kime göwüne degmegem däl. Men bärik TikTok'da uruşmana, TikTok'da zaýlama gelmedim. Men ýöneköy oglun restoranny kritik. Men bara sen kime diýeniň bilýän ýöne zilçiler kommentarda eşitler geldi sen ödüňden. Şoň üçin bir aýdyp geçesim gelýär. Men özüm Ýewropaga gidimdi. Ýa-ni diýen blogerden habarlaşdym. Freelancerly medeniýetli gördüm. Tost o aramda chat boldy. Ýa-ni heýdine de men ünsem bermezdim. Sebäbi adamlar henem düşüp ötünç sorap otýarsyň ýa-ni mameda düşünýänem diýen. Tost gynandym, pikirlerimi men gurulapdyrnýanlar. Biz özümden guruluşdyk o arada. Ýöne bir bolmaýan ýeri ýene men gün kamerada aýdyp bilýän ýa-ni enata maşgala agzalaryna ýetmegi. Ana şol Eja yetmenim, şol maňa ýazmam bilýärdi. Maňa video zwanom edip bilýärdi. Liçkama da ýazyp bilýärdi. Ýöne şonu etmedi. Şo heýt gadanmak üçin näme düşünýär eden zady. Gördüň özüň prosmotorlaryny, kommentarlaryny, ömrüne oňalyk prosmotor alnokdur diýmäýin. Alýandram ýöne oňalyk gollow alma çologan. Her kim şonu ýigrenji tarapdan tanaýa, ýöne şol sözü bilen has gowy tananjak gollamy bilemek näme sebäpden. Ýöne men hemme mary illeslerden ötünç soran şonu öňüne aýdym. Men hiç kim hiç ýylyk näme etmedi. Napregat nerwe, nuzda etmedi. Bunu daýdan men özüm çysta hiç kim göwüne çyýlyk galmasyn. Şoňyň içine de bady bir topar marly dostlarym bar. Men mara nohurdan köp gittim dost. Mara welaýatyna nohurdan köp gittim. Şo sebäpden hemmeňizden ötünç soraýan. Başga soraglar maňa da arky soralar. soragym bar. Kän soragym nahara at takmak sen kontentin näme restorany kritik şo taýda saňa esaty gelýän heýtler, kommentarlar kime sen nahara at takaryaly we sen öz hünäriň barmy olurdan okudyňmy diýip saňa iň ýan gaýdan kommentarlar iň ýumşagy da ýazylýanlardan saňa şo barada näme aýtjak? Men ýene Allahyň kuly hiç ýyly nemem ýok. Ýene köy agzymyň tagany bilýän. Men nahara at takýan näl. Men tagan barlayan diýeli. Nide näme iýip bolýar, şonu adamlara maksadym görkezmek. Plan çymada, plan ýerde, plan zat bar diýmek menki. Halymyzyk zadymy, halymadym diýen, haladym diýip geçýän boldy. Öz pikirimi aýdýan. Hawa men wara Yarany soňky näçe tanýan men seni. Bärik gelen bar tanışdym men Yaran bilen. Şu temany guruluşdyk. Mysal üçin Hudaý ýollar, toýlar, mukaddes Hudaý ýollardaky berilýän duzlar, ene talamadyň biçilýän naharlary, mihmançylykdaky öňe edilen hüdürler, olara at takmak hiç ýylyk oňulyň Yaran men pikirçiler alaşýam kaýdy. Wa mugut berilen zat, mugut berilen. Oňa at takmak türkmen ýigine de gelýär, türkmençilikde etika, türkmen etikany hiç ýylyk degişçiler ýöne sen edýän zadyň Uluja şopanya saňa şo heýt çykardylar, men özüm gaharym geldi saňa video çykaranlaryna bir momentda interview öz pikirini ötüş wagtlar. Abyjyk tematikadan çykaýyn. Şol nahara at takýan abaloçkada öz zaşitalaryny gorap saňa heýt çykarypdyrlar toý. Restorany biznes wa. Olaň maksady pul gazanmak, olar saňa hyzmat hödürlüýär. Senim o hyzmata puluň töläp, oň hakda pikirini aýtdyň, duýza at takmak düşünjesinden bölünýär diýen. Duýza at takmak, ýa-ni milli tagamlanma toýlarda, Hudaý ýollarda berilýän nahar bir ýana
näme kapitalizmiň bir nemesi şahamça sen restoran biznesleri näme diýin? Restoran biznesiň maksady pul gazanmak, olara da ýankyýalagyna yaran ýaly oglanlar ip özna elbetde o naharlarym depeläp dyňyşmak daşary kinolardaky olam dogry däl ýöne şu nahar şeýler akpeşip durşun şey isleňen bolup hyzmata at takmagy ol iýleşlemedi üçin hili gowlamak mukadiýan sebäbi bizader Lüboy zadyň reklamasy bolan TikTokda birinjilen kommentariýler okuýas. Birinjilen kommentariýer okuýat iýleşlemedi üçin has näýelik hili gowzat hödürlensin nip başladyň sen şu kontent dogrymy? Elbette dogry. Meselem diýeli, halamadyňmy? Garaýyr. Şey diýerler. Halamadyňmy garaýyr? Men muňa pul berýän dost. Men şunu pul berip öz jüýümde meni restoranlar muğtuna çağıran o. Meni restoranlaryň başlyklary maňa pul bersinem diýemok. Men öz pulumdan, öz jüýümden çykarýan, iýen, nide näme ip bolýar diýip seredicilere paýlaşýan. Düşündüm. Senin ýanky degişmek üçin ötünç soradym. Ýöne nahar restoranlaryň imini, restoran kafeleriň nahar hyzmatlaryna baha bermegi nahara duza at takmak düşünjesinden bölýän da sebäbi käbir biznes alyp barýanlar öz biznesini gorajak bolup şol abolaçka salyp manipulasiýalanýarlar da sana heýet ýagdyrýarlar. Şoma mende belli geçen geldi. Düşünükli. Inni sana gelen wara kommentariýlara gülýänler endi öz aramyzdaky Ali Muradyň näme şo kommentariýalaryň hasabyny öz aramyzda degişmelerimiz baglanýan. Demek ki sayfet bilen näme bolandyna görä kurtuda gelmeli kedinde. Ona elbette dostum on değişikliği. Sarkazm. Şo kommentariýlarda hasaba. Şol näme diýin? Hype'ın her ýer görnüşi var. Aýtma ýaňyma aýtyp geçikdim. Hype'ın iň ýeňil görnüşi şunu ýaljaklatlar. O eýleki daşurutdaky ýaşap berýän ýetişleri ýalakdar. Eje baza ýetilenok. O birinin namysyny oýnanok dara düşdüň bärde. Bu zatlar dost näme erbet türkmençikde dakmak bolanok diýe bolýan. Ni diýerlik şo zatlar gorkasyndar. Türkmençikde dakmak bolanok. Men hiç ýerde işlemok. Biznesiň var diýjek bolýanda. Men swobodny grafigini gezip beremsoň, uy halayan şunýalyk nemeleri onuň dakanýan, öz halayan adam etmejek bolam, dakynmajak bolsam onu näme den näme üçin plandat giýýän diýip bolmada. Her kim öz giýýän, her kim öz isleýän wkusy bolýar. Men gelişmese şunu giýmezdim. Prosta ýankyjak bir kısana neudачный üstüne удачный heytler ýagdy. Şo hasabyna da köp kişi sen elbet negativ diýip kabul etdiler. Meni ulumsy görýärler. Sana ýazylan heyt kommentariýalaryň haýtyna jogap berjek iň ýadynda galan. Almyň bamy, diplomyň bamy, sen revizormy? Men revizor bilen kritikana tapawdy ýer bilen gök ýalyk. Diplomum ýok. Ýöne senlik naharyň bişirip bilen we näme? Sen diplom madindan sen? Nahar ogrunan ýok. Beýlek diplomyň haýsy gurdan? Международный экономист, Baron ekonomistler hatta. Международный юрист. Diplom näme men sana gat kagaz, o bilýän, ol ogurlarym bilýän. Ýöne has gowurýan ogrum şu diýip alaly. Işedim bir näçe ýerlerde düşünýän. Ýene bir aýt geçerim böyle. Ýar Kofyan, iki sanalyk reklam proýekt diýjekni bir işledik. Maňa heýet ýadylar. Iň ýumşagy. Şo duýda takyp gören bilen näme şu video düşýär. Beýleklerini bir näçeden bip başynda soňunda ondan gara soňa görmüşdi. Maglumat gidýär iň ýumşagy şo. Bäri näme diýin? Men şu podcastda gelmegem maksady ötünç soramalýandan ötünç soradym. Galanlarym öz pikirimi aýtyp geçikdiň. Men maksadym geljekki proýektim has hem adamlara, seredicilere, müşterilere we restoranlara peýdali kontent bilen gelýän. Hem her bir interviewer gowy sora berenmeli. В чём сила, брат diýär. В чём сила? В чём сила? Bärde men aýtyp geçikdim. La hawle we la quwwete illa billahi'l azim. Sila imoş priнадлежит только Allahu. Şolar ýalak mehmançylykda Ýaran Saburow kommentariýada ýalaşmaýan ýerine soragyny wagty kommentariýada belli geçip bilýän. Minnettar çağırım üçün.